İnşallah Hak Teala'nın köplüdüğüne göre bir gece tefsir-i kelamullah'dan okuymanı Ramazan mübarek ay yetip geliyor. Ramazan ayın bir neçe meselelerini ve arada tutmak meselelerini ve Ramazan ayda bir neçe etmeli işlemleri hizmetinde eşittirer. Gayret edin Müslüman doğalla başardığımızdan hem bellep hem beklep hem dakik düşünüp çon mesele halal haram mesele ağzın açıya bozuya mesele enteziklat bilen ütkepdu. Onun için dakik bellep doğru düşünüp başka doğallamızı da hükmen eşittirelim. Müslüman doğalla şu mahalkı üstümüzdeki mübarek ay Şaban ay, geçen ay Recep ay ve inni gelecek ay mübarek Ramazan ay. Recep ay bilen Şaban ay mukaddemedir mübarek Ramazan aydan çirim. Katı bereket tamam yılın içinde başka aylarda yılın her yerine näme bereket bolyan bolsa, näme hayrat bolyan bolsa, hemmesi mübarek Ramazan ayın bir derya yalı bereketinden birce katradır deyip ya ulamalar. Yılın her yerine näme bereket bolsa, şudur Ramazan ayın bir azıcık bereketinden. Ondan sonra mübarek Ramazan ayda Müslüman adam näme yağday bilen geçirse şu bir ayını ibadet bilen geçirse, öz Hudayını özünü yoktan bare getiren bir Allah Teala'nı yadına salıp buyrukları bilen bitirip etmeyen deyip kaytıran zatlarından kaçıp geçse başka 11 ayda da şuna muvaffak olacaktır. Eğer Ramazan ayda ay ine, ay inni, ay kadir gece gelsin, ay falan deyip de hay bilen geçirağasa Hudayına kerde gelecek 11 ayda yine şu boş geçecektir. Şu bir ay fırsat evdaki mübarek Ramazan ay olacak. Şunun içinde ne form geçirseniz kalın 11 ayınızda şuna göre geçecektir Müslüman doğalla. Ondan sonra mübarek Ramazan ay günlüğünün bereketleri, günlüğünün içindeki hayratları, günlüğünün içinde Huday Teala taraftan biz Müslümanlara verilen olcaları gecesinden ne fark eder diye. Ramazan ayın akşamlarının öz başına bereketleri var, Ramazan ayın günlüklerinin de öz başına bereketi var. Şeyli bir nihayet Huday Teala bereketletip koyuptu. Elhasıl iman kelimesinden sonra, kelime-i şehadetten sonra 4 tane dinin sütünü Hak Teala alem cihanı halk eden Rabbul Alemin Rahmanur Rahim olan Huday Teala bana ananyan olsanız 4 zadi yerine getirin deyiptir. 5 vakit namaz 3 eftemin nazal geçti. 100 yılla horluk çekip halal örük bilen ağlaptın nefil namaz okuysan yanı yatsı namazın Allahu Ekber'ine yetiyenlerdir. 5 vakit namazdan sonra Ramazan ay arada 1000 yılla neçe yıllarca Recep ay Şaban ay arada tut ki onun da şeyli soğabı kan Ramazan ayın bir gününe yetiyenlerdir. Mutmain olun. Hak Teala kutibe aleykumus siyam bana ananyan olsanız Ramazan ay kamil tutun deyiptir. Ondan çireyim bir adam meriz bulmanı, misafir bulmanı, uzru şer'izi bulmanı Ramazan aydan bir çoğun ağzını açsa, uzru olmanacak bir çoğun ağzını açsa keyfine de mesela Ramazan ay geçenden sonra vay menur men näme istiva ettirnip şu bir günün beraberine bir günü qallaha umur ötünçe arada tutsa özü de 1000 yaşasa hadir de şu bir günün sogabına yetip bilyenlerdir. Vay men istiva ettirnip qazasını alsak yerine yeter bir gün tutsa Huday Teala qazası bolluğu eder. Emme ol bereket, ol nigmeti ki şu bir günün içinde badi
1000 yaşatadık. Hemişe de arada tutup geçse yine şu bir günün bereketini tapacak değildir. Vakt, fırsat, nimet, baka kadrını bilmeli. Elden gidenden sonra kan ağlap alıp bolyan değildir Müslüman da Allah. Havasımız cem olsun. Ramazan ay arada da 5 vakt namaz yana. Üçüncüde malından zekat, 500.000 tümeni 12.500 tümenin, 1.025.000 tümenin yekçehilom 40'tan bir öl qarib doğanına da degoti duruşuna soğap neçe sadaka verilse zekata yetiyen değildir. Bir de Hak Teala mana anan yanmırsanız zekatınızı verin ve ahirkısı haccı farz umrunda bir gelek. Şu 4 zat erkan-ı İslam'dır. Bir vaqtda tomsun gülleri arada tutmaqin heywarak sünnan naqindir öldü. Awwalana Ramazan ayın öz bereketi, öz hurmati insana kan Hudaý Taala kömek etip koyupdyr. Ondan sonra da Müslüman doğalla arada dehal vaqtına Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberimizin bir ulaqan şagirdlerinin birine mediye. Bir gün Peygamberimizin yanına baryadım salamlaşmağa. Görsem Peygamberimiz oturup namaz okuyup duranmış diye. Oturup namaz okuyup dik durmalı yerde oturup okuyayım olmalı. Men aytdım ya Resulallah, nem ya sana oturup namaz okuyan? Bir uzruva olmalı, bir yer ağrıyan olmalı. Yoksa anru ciddik durup bilse oturup namaz okuyacak değil Peygamberimiz. Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on cevabını aydıptır. El-cu' ya Ebu Hureyre. Ey Ebu Hureyre, açlığımdan kalp bilemek yukarıyık deyiptir. Oturup namaz okuyuvatin deyiptir. Ramazan aydan da başka vaqt. Aslında açlığım icade verinek min yukarı kalp namaz okuyun. O da şöyle server, şöyle serdar, şöyle rahmet-i alemiyan. Oturup namaz okuyan açlığım beni icade verinek yukarı kalmağı deyip ya. Ohun bir Ramazan ayın içinde Hak Teala bana anınyan mulsanı tutmalı pokmacıptır. Kutibe aleykumus siyam metni Kur'an-ı Kerim. Mene Hudaý size farz ettim, kat'i kestim deyiptir. Kat'i Hudaý Teala'nın farz edenladıdır. Ohun Peygamberimiz aydıptır. Men açlıktan kalp bilemek deyiptir. Ebu Hureyre ohun ağlamağı duruptur. Peygamberimiz aytdır, ey Ebu Hureyre ağlama deyiptir. Fe inne şiddetel hisabi yevmel kıyame la tusibul cai'a. İza ihtesebe fi darid dünya ravahul hatib ve gayru. Ey Ebu Hureyre ağlama deyiptir. Açlık Hudaý için olsa kıyamet gün hesabın yenglityendir deyiptir. Kıyamet gün olgun ike hatta özünü doğuran enesine yekeçe soğap vermeye hiç kimin radiyçılığı yok. Şoğundan çürüm açlığın peydası kendiptir. Eğer Hudaý için bolyan olsa deyiptir. Öz enesine birçe soğap vermeye radi bulunmayacak güne ki kıyamet günü değil ya. Mes Ramazan ay o cürede açlık yok. Behterin nimetle bilen, behterin selalikte iyiliyen rahatla bilen, behterin ağdaçarda iyiliyen bir bol nıgmatla bilen. Elhamdülillah. Arrıklık ederesi yoktur, tümmellik ederesi yoktur Müslüman doğalla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayda Ramazan ay qo'laylab kelyaqa sahabalar uyushirib xutba aytibdir. Ramazan ayda musulmonning rizqi ko'paygandir deyiptir. Rizqi bereketlidir deyiptir. Ramazan ayda her kim bir musulmon doğanına ağdaçarlık berse öz boynunu azad etdi deyiptir. Sahabalar aytibdirlar, ya Resulallah, bir näçämizin pulumuz yok, bir näçämizin malımız yok, ağdaçarlık berer ýaly. Peygamberimiz aytibdir, men aytýan ağdaçarlygym bir tabak nahar da deyipdir. Bir çeýçerin su, bir hurma, bir ağdan açyşyň menen nipde bir arada tutan adymy berseň de şu sogaby alýan deyipdir. Kıyamet gününe yankı wagta
enene bir sogap bermege razi bolmajak günnen çirim hukmen icra edeweriň musulman dogalla. Şuma hal giň fursat, giň meydan bir bol nigmatda elimizde baka. Üçüncüsi 4 zady kan aýdyň Ramazan aýy diýipdir. Deslapky 4-5 gün aýdyp soňram ýaltanyp goýamaýdyň. Biri la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İkincisi estağfirullah. Kulliye metjek bolsak her gün 100 dana aýdyň. La ilahe illallah 100 dana, estağfirullah 100 dana. Yine 2 zat galdy. Hudaýa meni cehennem odundan kesen qaharyň singen yeri ondan sakla we cennet beheşt uçmak, Türkmen beheşte uçmak diye. Ol uçmak ki Hudaýa sen rahmatyň yeri şonu bilen nesip etip dua edin 4 zat boldy. Yine Peygamberimiň tapşyranlady ey musulmanlar barıp daňatandan te gün ýaşaýança aç gedilýär Hudaý Taalaň razyçylygyny tapjak bolup diliňizde gaýym boluň diýipdir. Gıybet, töhmet, eziyet, haramdat eşitmek, bidireklat görmek, şolara habardar boluň diýipdir. Aňruji bolsa biri men oturşaýyn, sataşaýyn diýip bermeler. Ente gurrun boljak bolsa, dostuňa aslan aýtdy goý. Dost birimizin ýadynda salyp duraýly. Aýtdy dostuňa, men bir wagt gıybet etsem, hayt gıybet etmedi, men ýadyma sal. We men sen gıybet etsen, men sen ýadyňa saly. Birimizi aýdyp duraýly. Bir wagt Hudaýyna kerdi gıybet edilimiz, töhmete, bir eziyete barsa derrew estağfurullah edeýin. A tarafy razy edeýin, özümiz estağfurullah edeýin. Ol gıybet bilen qur açgalygymyz, susuzgallygymyz bolagamasyn. Göze de qaýym bolmaly. Şaýetde bir näçe Ramazan aýda bir näçe seriallar, bir näçe bernamalar bar bolsun. Mübarek aý. Bir 60 saniýesini kulli Recep bilen çalyşyp bolmajak aý. Bir saniýesini kulli Şaban aýy bilen çalyşyp bolmajak aý. Oň ýerine bir para Qur'an oky, Hak Taalaň kelamyny oky, Hudaý Taalaň öz kelamy, Tebarek oky, Yasin oky, durşugyny bereket. Sana rahat kalp, itminan, sekinet, öýüň nurdan noli, bereketten noli, rizqallan noli, ahiretin abad, Hak Taalaň razyçylygy musulman da walla gününmek gibi. Bidirek televizyona, bernamlara, CD'lere, filmlere da hasy mübarek aýda wagtyňyzda asyl güýme mäwriň içeriňde de eşitler bolan musulman da walla. Elhamdülillah. Hudaýa köp şükür 3 tane bername we odal kan bolardy. Elhamdülillah. Näçe wagtlar görülen nakşy bernamalar. Bire Kadir giýje, gaty teberrik giýje. Näçe min giýjeden gowdy waýtýar Hudaý Taala. Bir näçe ýyl mundan odal ay Kadir pay, ay hay we hay oturşyk bilen geçirilerdi. Hudaýa köp şükür ne denanylaryň arasynda, ne erki adamlaryň arasynda şu bername ýok zamanda. Şu ýoklugy da gowdyr, şu ibadet bilen, dua bilen geçirmelidir. Ve Kadir giýje haçan? Ramazan aýyň ýersinne ulamalar aýdypdyrlar 27-si giýje. Bir neçe ulamalar aýdypdyrlar 25-i giýje. Bir neçeler aýdypdyrlar 23-i giýje. Bir neçeler aýdypdyrlar 21-i giýje. Bir neçe ulamalar aýdypdyrlar Kadir giýje aradan ýersinne diýip belli dädir diýipdirler. Bu biziň emessek gowanna. Bizim etmeli işimiz var musulman da walla. Giýje turup namaz okuymak ewliýalaryň, peýgamberleriň işi. Bu ýerde de ýatsy bilen ertimiz okuysak boljak, giýje turup namaz okuyma bizden kyn. Elbette okuyýarlar badyr. Emma Ramazan aý behtirin fursat. Her näme sen selallyňy turýan, turanmaýyň ýort, kunnugy eliň al, sınja dehret kıl, 2 rekat nefil namaz okuy. Behtirin fursatdyr. 2 rekat nefilli oky, näme sura goşdan da goşaga, alhamdulillah oky, alhamdulillah bi rabbil falaq oky, alham inna anzalna oky, bir alham bir qul wallah, bir alham üç qul wallah, näform okuysan oky. Her gece okuysan, awwelana Kadir giýje her ýerik düşse diýsin. Her ýerik düşse Kadir giýjeden paýly bolýan. Bir. Ondan sonra da
Gece tur namaz okuyanların guruhuna girersin. Hudaý Taala'nın fazlı kändir. Hudaý Taala Erhamur Rahimin, Ekremul Ekremindir. Kıyamet gününe inşallah fakat arada edeten şeysen Hudaý Taala'nın rahmeti kändir. Kıyamet günü seni şol gece tur namaz okuyanların guruhuna salsın. Ramazan ayının bereketine. Turanmayın, hem hawan açılar, hem uqdan açılarsın, hem de gece tur namaz okuyanların guruhuna girersin. Bir de bir fırsatdır musulman doğalla. İkilenci var, odal bağol inne elhamdülillah yenilişenler, ya Ramazan bernamazı. Onun ördü gecesinde. Gerek zatte, odal bir yaşulla, fakirli, moğullulu, ahulla koyuptırla, Ramazan ayları gelir de geçer, ayın onun ördüne yalqımın seçer, atın eğerlep de miner de kaçar, Muhammed ümmetine ya Ramazan niyenmiştikle. Hey Ramazan'a geçip var ya, havasını cem edin, fikrini uyuşturavering, ibadet bilen geçiravering dep gap-gap aylan çıkyanmışdyklar. Ramazan aylar gelerdi geçer ha, ayın 14-i bolly, atın eýerlep binip gaçyp barýar. Hey musulmanlar, hawasyňyz jem bolsun dep fakir molla dede aylanyp çykyanmışdy. Emma bu mahal ok ýok, ýöne şuluklyk, gyýykçyklyk bir näçe ýyl mundan ozalbady. Elhamdülillah küçül bar bir de galyşygly, şo galany da gowdur. Bigat ýaşulla, merila, çağala, ola bolmahan Ramazan ay durşuna bereketli gecedir musulman doğalla, yaş dostlar, den doğuşlar, 20-15 yaşın içindeki dostlar gayret edim. Şu qalanı qowdu. Üçüncüsü de odal bolup da inni qalan bernamaki qalanı qowy, odal yürüyte aradadan çürüm futbol bernamyly bolardy. Gerek zatda jamy Ramazan gerekke bizlerden çürüm. Başga wagtlarda qoýamaly. Başga ýylyň içinde kanki bar bir gijelen qysqylygy bilen ya tarawaňa mydahym bolmaly, ya hatmaňa mydahym bolmaly, ya täbäreňe mydahym bolmaly. Ölüp daň ew ýanyna oýnap tamam edip gep seläliň ya iýip biljekke, ya selälikden önçek bir ýarym saat ýatyp nagat hanywadaňa iş bolmaly, gel tur bigat kynçylyk. Gayrat edin, Ramazan aýlymyz biderek barnamalara, biderek bir dünýämizde peýdasy ýok, ahiretimizde peýdasy ýok zatlara güýmen mäýliň musulman dogalla. Emma Ramazan aýyň aradan meselelerinden, Ramazan aýda aradan meselelerinden salasymrak geçeýliň, hawasyny jem edin. Musafiratda şu aýdyljak meseleler fiqh Hanefi, Hazreti İmam Agzam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görrüňi. Ki biz Türkmenliň mezhebi fiqh Hanefiň görrüňi. Eger musafiratda arada tutmak meşakkati, kynçylygy bolmasa tutmak gowy. Aradalyp agdyň beklemek gowy. Emma meşakkat, kynçylyk, horçylyk boljak bolsa açmak gowy. Biz bir näçe zatlary ýatdaş etipdir. Arada tutmasaň da ejazat bar. Bir musafirat boldy. Bir wagtda seläliň öýde iýipsiň. Erti namazyň okypdyrsyň. Sagat 7 evvel stop 7-de terminaldan ugrajak Teherana ya Maşada ya başga ýerik. Bu suratda selälik wagtdan wagt öz owaňdydyňda inni wajipdir agdyň owun beklemek. Inni o ruhsatdan çıkagly sen. Inni hükmen qaim durmaly. Bir wagt açanyň bilenne keffara ýok, fakat qaza bar. Keffaraň gurruna ahyrda geler. İkilenci mesele. Oňana meriçilik we Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir meriçilik. Çeselälikden öwünçe oňmadyk bolsun, çeselälikden soňra oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekler. Ya tutupdyr saat 8-9'dadır açmasa boljak der. Ya bir pezeşke mahir musulman, bir ökde musulman dükde sen açmaly diýipdir. Ya meselen tengi nefesi var. Sen espri istifade etmeli diýipdir. Ya her gün hükmen şu günnüýüň içinde bir kidany kurs atmaly diýipdir. Hudaý Taala hud Qur'an-ı Kerim'de icade berdi. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başga bir günlerde tutaň diýipdir. Emma soňram da
hiç vaqtda açılmak umidi yok bolacak bolsa, ona fidye vermeli. Fidye diýende her günün tarafından baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ýa-da 2 kilo buğday ýa buğdaýyň pulunu vermeli. Yeni bir ağdın açanyň müşkili yok. Göwreli bolmak bir denana, göwresinde çağı ba. Tutsa da bolýa. Emma pezeşkin musulman dükler aýdypdyr, sen çağaňa ýa öýüňe zereri boljak. Ya helaket, ya bir qatym meriçilik boljak, ya süýdinjekkä. O direk bir qynçylykly bolsa, şeriaty öýden şeýli parz aradada bolsa, şo taýnaçylykda aýdyp goýupdyr. Göwrelden ana bolsaň, soňram qadaýdaga diýipdir. Göwrelden ana bol, ay men şmal pul jazyň berasam, soňram da qada bamy? O gurrun agdama. Sen soňram tutup biljek, pul verme gurrun ýok. Pul verme gurrun bir adam ömrü ötünçe tutup bilmejek bolsa. Jawan gel, men ne pul jazyň berajak diýär. Ýok, pul verme ýok. Pul verme ömrü ötünçe tutup bilmejek bolsa. Dagyk ýatdaş etip goýýardyň. Näçe gün galypdyr? Bir wagt ýatdaş etmändiň. Näçe günden bileňak onu midenine uramalydyr. Denanalyň uzurly günne düşmegi. Adat bolýan gülleri. Ya bir çağa dünýäge gelip ondan soňra iňi näpak bolsa. Bularda da agdyn açyp dagyk güllerini bellep soňra qadasyny hökmen almaly. Bir wagtda denanalar şol adatyň öwüne geçýän gursdan istifade etseler, eger gursda bedenine zereri ýok bolsa, taýinki adat görmeýin, we bahem şu qılgyllyk bilen tutaýyn diýse, ulamalar şeriatda müşkili ýok diýip aýtýarlar. Biz adatyň öwüne geçýän gursdan istifade etmek Ramazan aýda. Şo gursda bedene zereri ýok boljak bolsa, istifadenin müşkili ýokdur. Ýoksa da soňram qadasyny alamaly. Yaşulymyşdyk 50, 60, 70, 80 zenany erkadan fark etmeýär. Jany sag bolsa hökmen tutmaly 20 ýaşyndaky ýaly. Emma tutup bilena soňramda qada alyp biljek däl. Ýaşy 90-80den geçip barýar. Ola her günden çürüm bir baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ýa 2 kilo buğday ýa buğdaýyň pulunu bermelki, ona fidye diýilýär. Bu fidyany ýaşuly da tutup bilmeýär. Aradan evvel ne versen de bolýa üýşürip abasyny jam bolsun. Her gün ne versen de bolýa, ýok üýşürip ahyrda da bersen bolýandyr. Ramazan aýdan başga wagtda, Recep aýda, Şaban aýda nefil arada tutupsyň, sen dosyň öýüňe gelipdir. Ya sen dosyň öýüne barypdyrsyň, ikisiniň hukmy bir. Senin ağdın arada da dosyň da diýe ýylly ýylaşyr öýe geldiň. Zat iyi bişmejek bolsaň diýip narahat bolyp oty. Munda peýgamberimiz aýtdyr, ağdyn açagy diýipdir. Başga bir gün qada et diýipdir. Eger gün örtüden ew bolsa, ol gün örtüden soň bolsa, ay dos aňyrda zat galmady, indi men galyny duraýyn nimeli. Emma öýleden soň bolsa, öýde enedäden bolsa, enedäden öýüne de bir ýylla ýylaşa musafir etmişdiň, bir gün gele kana gitjek. Recep aý Şaban aýha arada aýyň görüňe der. Enedäden de jan ogul bir musafir etden aýda ýyly bir gelin, biraz iýibişsene diýse, öýleden soňra da bolsa enedäden hatyrine iýibişamaly, soňra bir gün qada edagamalydyr. Ine bula bir näçe zatlar ýa-ki agdyny açmagyň ejada berýän zatlar. Emma bir neçe zatlar var. Ramazan aýy bolsun, başga wagt bolsun, agdyny asyl açmaýar şo zatlar. Sen arada biri arada tutupsyň, öýlen ýadyňa düşenek arada dygyň asla. Howlukmanjyk çaý suwuny içipdirsiň. Tow ýerine tutup bolýan, oha görsen arada mişdiň. Ya Ramazana ya başga wagt. Hudaý Taalaň mehmanydyrsyn, bitin ağdynda arada, ağdynda ondan çyrym açmaly däldir. Ol ağdyny Ramazan aradany batyl etmeýär. Bir wagtda biri biçip duran bolsa, sen ne görsen näme?
Eger yaşul bolsa aytyp berme diye koyýypsyn otursun. Ýadyna şunakda. Eger jowan bolsa hayt sen agdyň arada dämi diýip ýadyna sallyp aýtýar ulamalar. Aradan batyl etmeýän meselelerden. Hawa wara kızgan tutap barýan. Kelläň ýuwjak. Ya bir savunmadan sürem suwa düşjek. Agdyňy açýan däldir. Aradan batyl etmeýändir. Suwa düşmekde, keyfine suwa düşmekde, suwa çümp çykmakda, kelläň öletmekde, ya bir öl parçany bir zady dolanmakda, ya üstüne örtünmekde, ya öl parçan kelläň daňmakda bilen hiç haýsy aradan batyl etýän däldir. Meswak kurmak hamirdan danyp bolmasa müşkil ýok. Günnüzde uramal. Hamiri ba bolup da meswak urman günnüzlerde. Dogry bir neçe ulamalar aýtýar, mekruh diye agdyň açmaýa diye. Onu da agdyň açmak beter ihtimalken ol hamirden eriyenden sonra ol agdyň öli bilen agdyň suw bilen şaýat içine gitsin agdyny açsyn. Akşam hamirli meswak uramaly. Emma günnüz hamirli meswak bolmawartyn, hamiri ýok bolgur. Rogan zeytun bolsun, her tüýsli kerem bolsun. Ramazan ayın günnüzünde kelläňe, eliňe, aýaňa, bedeniň her ýerde kerem o ýağ istifade edenin ennamyňa çalanyň hiç aradagy müşkili ýokdur. Ýağ bolsun, kerem bolsun, ennamyňa çalamaly günnüzlükde de. Aradaňa zerer bermeýär. Dükler gatyra bertir göziňe damdyrmaga. Göze gatyra damdyranyň günnüzlükde de agdyny açýan däldir. Emma kulak bilen buruna gatyra berilse, onu günnüzlükde gatyra istifade etip bolmaýar. Göze gatyra damdyranyň aradan agdyny açmaýar. Emma kulaga buruna gatyra bolsa, ol agdyny açýandyr. Emma suwa düşende, ya suwa çümp çykanda kulagyna suw gitse, o agdyny açmaýar. Tekrar edeýin. Göze gatyra damdyranyň agdyny açmaýar. Kulak bilen buruna gatyra damdyrsaň agdyny açýar. Kulaga özi suw gitse, o agdyny açýan däldir. Kan vermek ya da hicamet, hicametin özü sünnet. Arkandan hafaganyň alýalar. Agdyny açmaýar. Emma odal zeif bolsaň, ya kan merende beter zeiflejek bolsaň, onda mekruh. Ýok, kan mereniň menende zeiflemejek bolsaň, mekruhçylygy da ýok. Selalikden öňçe gusul wajib bolupdyr. Selaligini ýipdir. Daň atypdyr. Qamat diýjek bolupdy, inni barıp gusul etjek. Aradagy müşkili ýok. Ýa-da agly arada günnüz ýatypdyr. Turya gusul wajib bolupdyr görse. Munda da gusul edamaly, agdyny açýan däldir ýaş dostlar. Galondan benzin çekmeli bolupdyr. Ya o maşindan o maşiny benzin çekjek. Şilengi sorýan, agdyňa benzin gelmeýär, emma haqqyt bilýän içiňe ýaxşy benziniň iýsi gidipdir. Aradaňa zerer berýän däldir. Her bir iýs bolsan, iýsxanyň bilen aradaňa zerer bermeýär. Emma benziniň özi gidasa, o da içiňe gitse, fakat qaza we keffara ýokdur. Günnüz kepläp duruşuna, ya Kur'an okuyup duruşuna, dodagy öl bolsa agdynyň suwy bilen, şo dodagynda ýene ýalasa, ya şol agdynyň suwyny ýene özi ýutsa, aradasyna zerre müşkili ýokdur. Ýen naharyň pes bermek meselesi, gatym muhim meselesi, kän dostlada ýaňşýan meselesi. Ýen naharyň pes berýär, gusuya. İki tüýsli bolýar. Bir bolýar özi ýürek bulaşma bilen oňanak barmagyny agdyna sokanak, agdyna ýelek sokanak, agdyna parça sokanak, bir oňmasızlykdan özi pes berdi. Manna kän pes berdin, az pes berdin, agdyny açmaýar.
Ağzını doldurdun, doldurmadın diyen gurrun yok. Öde gelse ağzın açılmıyor. Emma bir öde keyfine zor olsa, elin ağzına sokup ya yelek bilen her nämeden çirim bolsun. Mınna gurrunma. O da egel ağzı dolu olsa pes verse ağzını açıyor. Yok zor elin soktur, yelek soktur, bir azıcık pes verse ağzını doldurmasa mınna ağzını açmıyor. Biz ödün zor osmak bilen, pes vermek bilen, yok ödün yüreğin bulaş pes vermek ikisinin farkı olli, yanlış mağur eylem. Enan eline çağı var. Süt vermeli olya, emdirmeli olya çağasını. Hiç deredi yok. Dehrette bozulmaya, ağzında açılmaya. Yöne ene zayıf olsa, süt inmeyen olsa, çağı da heyur adavay olsa, başlatta almayan olsa, manna ağzını açamalı. Çağı emdiriyenden ana. Yöne evvelin fırsatta qada etmeli. Böyle da ağzını açmayan zatla oldu. Ama kulli bir nesil meseleler arada değişli. Kan bolyan zat. Selalligini avadan suratında alıptır, iyi biçiptir. Tekmil bollum deyip niyet et ya, niyet ettim dağatandan ta kun yaşayanca arada tutmağım. Sağadın özüye dağatmağa yine 15 dakika yarım saat vakt bak. Bir kursu da qalıptır. Ya aslan kursu almaktır, keyfine var su içecek, müşkili yok. Son mun niyetinin öz dağatandan sonra mağayım. Dağat yanca niyet ettin etmedin ecadan badır. 3 tane mesele var nefile değişli. Nefil dedik aradan başka vakt keyfine tutanın. Bire Recep ayı, Şullem, Şaban ayı arada tutyan. Ay arada ayada ağzım açık koyverey ne diysen hükmen on yerine bir gün qada etmelidir. Bir cevun keffare yok. İkilencesi bir gurrun ma. Şullem ya Recep ayı ege bir gün tutsan hükmen qattandan yine bir gün tutmalı. Bicire gurrun yok. Bir gün tutsan waliya, 2 gün tutsan waliya, 3 gün tutsan waliya öderkine Ramazan aydan başka vakt. Üçüncüsü de Ramazan aydan sonra altun arada tutmak. Ramazan aydan sonra hılyana bayram ayı değil ya. Bayram ayın içinde altun arada tutmak ki katı soğabıken arada tamam oldu bir güne İd-i Fitr oluyor. İd-i Fitr geçti ertisinden başlasan da oluyor altunu. Bir günden başlasan oluyor. İnniki heftesi tutsan oluyor. Hulasa şu altunu şu ayın her yerine tutsan oluyor. Hatmen ertesi başlamalı. Hatmen şu altunu idveyi olmalı görün yok. Şu ayın her yerine düşsün oluyor. Fakat ayet günü olmalı değildir. O da katı soğatılır. Bir tavır denanalı var. Falancan dünya gelenine arada 10 gün arada sığattır. Ona da 20 yıl geçip var ya. Hazır da qadasını alanak. Öyle Recep ayı Şaban ayda ol nefil arada tutup deyip etmeli değil. Qadan bağ olsa nefil arada tutmağın müşkili yok. Yani qadan bağ vakti nefile günün güymeme. Bir vakt müşkili yok. Niyetinde evvelin fırsatta qada almak bağ olsa bir tovarla valiya aslan qadası yadına düşenek keyfini nefil tutup be. Bergini vermeli deslap. Qadadan çıkmalı. Ondan sonra nefil tutun. Misafirat demiştik. 8-9'da ya öğlen öyüne gelip düşüyor. Ne etmeli? Subhanallah iyiptir ya imandır. Zenana uzurgullarmıştık. Öğlen pek bolya. Ne etmeli? Akşama çeli oğun arada hesap değil. Ne subhanallah iyiptir da. Ya zenana uzurluttu öğlen pek bolya. Akşama çeli vacip aradan hurmatı deyip onunla da saklanmalıdır. Eğer misafir öye gelip düşüye firunartan öyle dağdan mer niyetini arada tutmak bağmıştık. O bila belli akşam mesele yine saklanıp da aradası oluyor.
Emma zenana uzurlamıştık öylen pek bolya. Bir hükmen şovunu sonram qada etmeli. Yöne akşamaçali saklanmalı. Yine bir muhim mesele. İşte Şaban ayın ahirki günü geliyor. Bir de akşam selaligini iye ya iyenak niyet et diye. Eğer erti Ramazan ayı olsa men arada diye. Eğer erti Ramazan ayı bolmasa men arada diye. Şoň menen yat diye. Eğer fakat şu niyet bilen yatsa erti Ramazan ayı bolsa da men niyeti doğru diye. Şon bayat qat'i niyet bolmaly. Eğer Ramazan ayı olsa men arada, Şaban ayı olsa da men arada deyip yatsa o niyetten niyet bolyan değildir. Ya meselen Ramazan ayının içinde erti doktora varacak. Eğer erti doktor pezeşk kurs verse onna arada değil. Kurs vermese men arada tuttuğum. Ya bir de olmadı. Niyetin tut arada deyip. Erti doktora barsan var. Doktor açmalı deyse açamalı, kefarası yok. O fakat bir gün qadası var. O da zaruri açmalı olsa, Müslüman doktor olsa. Adam saqış çeynemek. Bir tor ulamalar dereri yok deyip aytya. Ol qadim saqış, aq saqış değil yani. Onu çeynenin men içine zat gitmeye. Bu malıq şikli adamsla onun süyücülüğü tamam içine gittiye. Bu malıq saqışlar çeynemek ol ağzını açyandır. Saqış akşam çeyneten çeynemel, günni çeynemel değil. Ramazan ayın günnüydinne niyet edipdir, arada tutupdir. Keyfine ağzını açsa ona keffara da vacip bolya, qada da bolya. Qada bir gün tutmalı. Keffara näme? Keffara şol adam 60 güllap, 2 aylap, iz ve iz bir günne kemmencik. Eğer 59 gün tutsa da 60. gün başarmasa yine qayta başlamalı. 60 güllap, iz ve iz arada tutmalı. Arada tutup bilen onna 60 nefere her gün subhane bilen şam vermeli. Yoksa da her qaytına baş fitre miqdar vermeli 60 nefere. Buna diýäli keffara. Yine bir kan bolýan mesele. Günnil ağda arada dehret kılıptır. Ağdın bir form öl yanak soğuk bolýada. Bir tor doslap bakyrly dol tükürýäler. Şon judunsa ağda açyljak yanak tükürmek gerek däldir ha. Dehret kılyan gidi vermeli, işin menen bolu vermeli. Onda şu ağdını suwa yanak waswas bolýa tükürüp du 3-4 kedek yok tükürmek gerek däldir. Meriz bolsun, musafir bolsun, uzurlu bolsun, her ýagdaýda eger Ramazan aýda bolup agzyny açsa, özü iýişek bolýan bolsun, ya hatta zaruri qurs atjakda bolsa, hükmen mahfiyana bolsun. Oğrynça bolsun, hatta öz ähliýde bolsa, enedäde de bolsa, oğulgyda bolsa görmesin. Halvat oğrynçasdan atsyn qursunyň ady. Ya ibitşan ne olsa, meriz de olsa, ay mena onu maktip Amerikan arasında alayıp oturmasın. Ağdığı anaptır, kan içine gitiptir. Eğer heywara az yönü bir tükürük saralar miqdarca kan molanı veren ağdı açılmaya. Yok heywara qızılgan kan giden bolsa, onu fakat bir gün qada etmeli. Selallige turuptur, erti arada tutacak deyip. Niyet etmenler, niyet yadından çıkıptır. Niyet gerek ki, selallige tursam şoň özi niyet de. Men niyet etdim, daňatandan ta gün ýaşaýança arada tutmagy falan, onu aýtmak asan lazım da, aýtsaň aýdamaly. Ýoksa selalligiň özi niyetdir da. Tarawih namaz. Müslüman dogalla, awwelana günnüz arada qirepti ýok. Ramazan ayı reptiwa, emma günnil arada repti yok. Ya uzurlu ya başka zat bilen ağzına çıptır, akşam tarava gelmeyecek bolsa men bunu arada tutmadım deyip, yok, bu iştiwa. Bir. İkincisi, hatme itiyan dostlar, Müslüman doğalla, altun hatme itecek, sonra tarava varacak ya boynundan savulya, beytme.
Näjire cemaat bilen okulyp duran nefil namaz. Dogry sünnetin bitirin, hak Taalan kelamyny eşdeýin dep hatna barsan gowdat. Soňra men tarawa boýnumdan aýrylsyn dep hatna barmak ol uğur däldir. Her giýjäň öz başyna sogaby bar, her giýjäň öz başyna bereketi bar. Näme diýip ondan galmaly? Tarawa hem erki adamlara sünnettir cemaat bilen. Zinanalara da yeke. Zinana yeke okuysa cemaat bilen okuyanından 20 beraber sogap kendir. Erki adam cemaat bilen okuysa yeke okuyandan 20 beraber sogap kendir. Zinanalar da hükmen taravalarını okuysunlar. Her iki reketten salam verip yanlışlık bolsala yatsysını okuysunlar. Witr namazını okuysunlar. Tamam boldy da. Indi 10 tane fişken çöpi ya 10 tane nohut birdat yanına alıp koysun. Her salam verenden birini geçirsin. Her 4 reketten ne? Bir subhanallah aytsın. Tesbihin bir aylam çıksın. Ya bir elhamdülillah aytıp çıksın. Ya Allahu ekber aytıp çıksın. Her 4 reketten oturan yerine subhanallah. Ya elhamdülillah. Ya bir sefer Kur'an her nämesi bolýar. Her 4 reketten oturup tesbih, elhamdülillah ya Kur'an'a meşgul bolamaly. Yani hükmen sünnettir. Bir adam Ramazan ayın günnüdini Hudaýym farz etdi diýip tutsa, akşam tarawany Peygamberimizin sünneti diýip okuysa, eneden nogma günäden pak boldy diýip aýtýar. Sahih hadis Peygamberimiň aýdan keldi. Hawa qaramykmyş, gün ýaşdymy qadyp agdyny açyp oty, häzir gün ýaşanak. Ya daňatan nädir diýip selaligi ýoty, bir deneşdiýe görse qamat diýipdir. Bulara kefaret ýok, fakat qaza vardır. Nämenen agdyň açmaly diýip soraýarlar. Hurma bilen iň behterin ýoly, ýoksa da su, ýo merizmişdik. Bir dermany bar, şonu awwal wagt atsaga boljak, atybermeli. Börüs hurma bilen açmanyň menen ýa su bilen açmanyň bilen günäsi bar diýer ýallar däldir. İ'tikaf oturmak. Ramazan ayının ahirki 10 günne Peygamberimiz bilin kuşap, çıllap mescitte 10 gün oturyanmıştı. Ahirki 10 günne. Her şehirde, her ovada bir neferin oturmağı sünnet-i müekkededir. Qaim sünnetlerden. Eğer her şehirde ya ovada hiç kim oturmasa, şu ovadaki, şu şehirdeki adamların hemmesi günahkar bolýandyr. Eger bir nefer otursa, sogabyny öýdälýär, başgalan boyundan günäni aýrýandyr. İ'tikaf näme? Mescitte oturmak. 10 gün oturup bilemek. Bir boş günüň bir fursat tap, selallyň ýydy, mescide bar daňatmaka, adan çekilmäke. Agdaçar diýildi mescitten çyk. Maňa diýerler bir gün i'tikaf, duruşuna sogap feriştelere meňdemek. Şol ibadete meşgul bolup oturmak. Zenanalar bizde i'tikaf oturatymyz gelýär. Wal mar'atu ta'takifu fi beytiha. Fiqh Hanafiyda zenana öz oturjygyna, öz aşpazhanasyna i'tikaf oturbermelidir. Bir zaruri dehresinjadan çyryp çyksaň çykmaly, başga wagt otagyňdan çykmaly. Bir derek gurrunlara da meşgul bolmaly, tesbih menen, Qur'anyň menen, ibadatyň menen bolmaly. Ýoksa da 10 gün otursaň kamil sünnet, yo bir gün otursaň da bolýar. Daňatandan ta gün ýaşaýança. Bir de i'tikaf meselesi. Yine aradayda bellemeli zatlardan. Başka wagtda bellemeli, yani araday muhimrak. Adanyň hormaty. Agdaçar wagtda adan çekýärdi. Sukut. Adança jogap bermek sünnet. Adança näme aýtsa sen aýt. Allahu ekber, Allahu ekber. Sen Allahu ekber, Allahu ekber. Adançyň aýdanyny sen aýtsaň, sen adan çekeniň sogaby bardyr. Oljak. Birje hayya alas salah, hayya alal falah diýende la hawla we la kuvvete illa billah.
La havle ve la kuvvete illa billah diyamal. Başka yerlerde näme azan çaysa sen aydı vermeli. Hükmen hormatını saklamalılar. Azan çekilenne, azanın hormat saklanmany, gurrun edilip duran bolsa, ya önküden meter gurrun kaldırsan, ahir demde can çıkacak bolany can kıyınlyk bilen çıkar, musulmanyň oň zererine bolar diýär musulman dogallar ayet etmeli zatdyr. Birden mescidin hormaty. Adan kamadyň arasynda her haçan bolsun cemaat kärrak bolýa, mescidin içinde asyl dünýä gurrunda bolmagy bar. Ýene adanyň muhim meselesi balypdyr. Adançylar arada tutyan musulman dogallar gaty bellemeler. Elhamdülillah 30-40 ýyllap tejrübe edip dan haçan atýa, gün haçan ýaşaýar diýip bir bernamalary ýaýratýarlar araňyzda. Ol kon bir nigmat soňady. Şu bernamadan hükmen istifade edelim. Oham meselen saat 5'te dan atya dip meselen şu bernamada ýazylmış. 5'te dan atya dipdir meselen. Men sen wazifaň näme? Ha, 5'te dan atya diýen bolsa, men bir 5-10 naga öwünçek ihtiyat edeýin, şondan 5-10 naga öwünçek çekineýin, iý içmeden diýmeli. O beter dagyk dädir, 5-6 dagy ihtiyat de özümüz etmeli bolar sahim. Bala bir, ikincisi adançylar bu barada jedel gerekkä ki diniň urruny dan atya saat 5'te diýip ýazylypdyr. 10 naga geçirdi adançyk. Yok, kağıdı diye, şuna dangattı deyiptir, menne dangattı adan çekecek diye. Bu 5-10 naga ihtiyatı var onun. Dangdan şayet 5-10 naga önçek yazılanmalısın. Berzi 10 naga geçirim. Adançılar, hükmenle eşittirin adançılara. Bername bağ olsa, şu bernamada meselen saat 5'te dangat yayıp yazılanmalsa, berzi 5'ten 10 geçirmeli olsun, adan çekmeden çüreyim. Bir vaktinden önçek adan çeksen ol adanın adan deldir ha. Ol adanı qaytalamaly bolýandyr. 10 naga soňra çek. Daqiq wagtyna düşsün. 15 daga soňra çek. Abbasym okuyjak-dam namazyny. Cemaatyň menen maslahatlaş, adany çekde kamada cemaat bilen namazyny oky. Garadaki daqiq bername bilen adan çekmeli bolsun. Ihtiyat etmelidir hükmen. Yeni bir ýerde Hanwariň adan çekilýärmi? Yo adan çekenek, onda iyi beriň diýip aýtdy. Adan dangdan 15 daga 20 daga soňra çekilýär. Ýöne açgalygymyz bolamasyn. Adanyň meselesi başga, aradan seleliň meselesi başga. Adan niýlen köplen türkmen mantagalarda dangatandan 15-20 daga soňra çekilýär. Gowsy da şo. Emma selelik diýäniň dangdan öwünçe tamam etmeli. Dang atmaka ağzın bekli olmalı. Dehretilce gede boling. Dehretilce getseniz bereketli bolar. Öýüňiz ırsgallan dogly bolar. Dehretli gediýän adam namardar bolmar diýipdir Peýgamberimiz. Dehretli gediýän adam imanly gider diýipdir. Ýene bir ulaqan olja. Bir tätil günüňizde düşdi, jumga gün düşdi. Ömrüňizde bir çeýdekde bolsa. Peýgamberimiziň özüniň mübarek aýdan kes musulman dogallar. Her kim, her musulman denana erkadam fark etmeýär. Mescidde erkadam denana öýünde erti namaz okuyandan soňra gün dogýança Hudaýyň ýadyna salyp, ya dersi bilen, ya Qur'any bilen, ya tesbihsi bilen meşgul bolsa, gün doğup birime gün ýokarrak çykannada 2 rekat namaz okuysa, bir 2 rekat kanat lahu ka ajri hajjatin ve umratin tammatin rawahu at-Tirmidhi ve hasanah. Her kim erti namazyny okuysa, erkadam mescidde denany öýünde gün noğyan çayda şu taada oturan yerine oturup tesbih bilen Kur'an bilen ders bilen güýmense ibadete meşgul bolsa gün doğandan nor 10 naga soňra gün bir meski ýokary çykanna 2 rekat namaz okuysa bir hac we bir de umra öýde de tekmil hiliniň sogaby bar diýipdir.
Peygamberimiň özüniň mübarek aýdan ker. Yarım sagatda ele gelýär. Ramazan aý bir fursat, bir tätil günüňizde düşse de, bir hewara bir gedekde bolsa, ömürde de bir gedekde bolsa inşallah etden galyň, Hudaý Taala Erhamur Rahimindir. Yarım saatda bir hac, bir umra, o da tekmil hili wajipdir. Başardığımızdan gowa adamlar bilen ýoldaş bolaylyň, araday beýleki wagt her haçan bolsan, hassa araday ýit güllerde, ýit gülle gelýäka ogul gyzla denanala öz adamsylarynyň, öz ärleriniň, öz ulkan dogallarynyň ýagdaýlaryny raýat etseler, bir heýwere türkmen ýorganyna görä aýak uzatmaly, o bennek agram salyp berge girer ýaly dep, bir heýwere egin maşlarda ýa başga almalyda tazyinatlarda agram düşürme göreyliň. Ýit güllerde behterin fursatlar hukman kepleşmeýäniň de bolsa bir salam aleyket. Sen salam aleykediniň men aňyrsynyň özüýe bir 3 gelek bir salamyň bar boýnuňdan sowulsan hukman dogana baryp duraýlyň. Hoş ahlak bolmaly, salamlaşyp durmaly, erkadam bilen, denana bilen. Ahyrkysy da Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey denanala, siz sadaka känmeriň. Bir adamyň kaygysy, bir adamyň pikri, şu zeýip, garip hanawadalyň pikri bolsa, şolaň iýbiçgisini ýa egin maşyny tekmilleme bolsa, şolary donamak bolsa, Peygamberimiziň aýdan kefi, şol adam din ýolyna kafirle bilen urşup beren ýaly, giýje daňatýança ýadamany namaz okyp beren ýaly, ýylon kaýada ýaltanmany arada tutup beren ýanyk sogabadyr" diýipdir. We bir adamda musulman doganyň işinden çürim ýortsa, bir musulman doganyň ýeňiljek iş düşüpdir, edari bolsun, beýleki bolsun, Hudaý üçin şonu bitirse, çe ýeňiljek bolsun, çe agyr bolsun. Peygamberimiz aýdypdyr: "Şo benneň, şo musulman doganyň çe öz içeriňiz bolsun, çe daşaryňyz bolsun. Şoň işini bitirseň, şoň sogaby men mescidime gelip, Medine baryp, Peygamberimiziň mescidinden çykmany 2 aýlap oturup ibadet etmeden ne sogaby känlikdir." Medine baryp, Mescid-i Nebewiýe bar, Peygamberimiziň mescidinde 2 aýlap çykman oturmadanna bir musulman doganyň işini, hassa garip doganyň işini ýola salmagyň sogaby kändir diýipdir. Hudaý Taala imany abruýdan aýyrmagy.